Prezident Donald Trump ABŞ'nın prezident saýlawyny Demokrat bäsleşi Joe Biden'den üstün çykanlygyny öňe sürüp wagtyndan öň beýanat etdi we aýgatly ştatlaryň bir näçesinde saýlaw bültenleriniň yeniden sanylýanyna garamazdan kanun şikayet çäresini görmek gaýbatyny atdy. Saýlawdan öň en çemegedek we delilsiz elektron ses berişligiň köpelmeginiň galyplyklaryň köpelmegine sebäp boljakdygyny aýdan Trump Biden'ın yeniden ýeňiş kazanmak mümkinçiligi bolan käbir ştatlarda özüniň gowy netije görkezdenligini aýtdy. Dogrusyny aýtsak, biz bu saýlawda ýeňdik diýip Trump sesleriň sanylmagynyň yeniden dowam edýän bir näçe möhüm ştatyny ýeňiş kazanýanlygyny öňe sürdi. Bu Amerikan jemgyýetçiligine edilen galyplyk diýip Trump Twitter'de öz aýdan zadyny tasdikleýän hiç bir delil getirmeden aýtdy. Kanun boýunça prezidentiň özüniň saýlawda ýeňiş kazananlygyny eglan etmek hukugy ýok. Netijeler her ştatyň saýlaw resmiýetleri tarapyndan kesgitlenýär. Joe Biden Twitter'de bu saýlawyň ýeňijesini eglan etmek wezipesi ne meninki ne de Donald Trump'ınki. Bu saýlawçylaryň işdiydi. Respublikan Partiýanyň prezidenti Donald Trump we onuň Demokrat bäsleşi Joe Biden yerlerde bir näçe ştatda sesleriň sanylmagynyň bir näçe gün almak ähtimallygy bilen bir çekeleşik ýagdaýyna galýar. Dalaşgarlaryň ikisi 4-nji noýabrda saýlaw kollegiýasynyň zerur bolan 270 sesini ABŞ'nyň geljek 4 ýyllyk ýalyny kesgitdejek ştatlaryň şol sany Michigan, Pennsylvania we Wisconsin ýaly möhüm ştatlaryň saýlawçylarynyň sesleriniň köpligini almak ýolundadyklaryny aýtdy. Bu üç ştatda ýeňmegi Biden'ın saýlaw kollegiýasyny ýeňiş kazanmagyny öpjün eder. Emma Fox News Biden'ın ýene-de bir ştatda 2016-njy ýylda Trump'a ses beren we saýlaw kollegiýasyny ýeňiş kazanmaga has köp mümkinçilik berýän Arizona'da hem ýeňjekdigini saklady. Hatta Pennsylvania'da ýeňmese de Biden Arizona, Michigan we Wisconsin ştatlaryna ýeňiş kazansa we çak edilişi ýaly Nebraska'daky Kongres etrawyna ýeňse, sesleriň okruglar boýunça paýlanmagy bilen Trump'ın 2016-njy ýylda oturan ştatlary hem gollasa, bu sesler 77 ýaşly kandidaty ak tamy getirip biler diýip çak edilýär. Biden öz tarapdarlaryny ýüzlenip eden çykyşyna saýlawda ýeňiş kazanjakdygyny anam bildirdi we heni sesleriň sanylýanlygy sebäpli öz saýlawçylaryny sabırlylyga çagyrdy. Trump has baslaşlykly pozisiýa eledi we demokratlary sesleri ogurlamak synanşygyny aýplady. Ýönel özüniň barbyr şu ýagdaýda hem uly ýeňse garaşýanlygyny aýtdy. Trump Biden öz tarapdarlarynyň öňüne çykyş edenden gyýyky wagt soň Twitter'de bir uly ýeňiş ýoluny ýöne saýlawy ogurlamaga synanşýarlar diýip ýazdy. Sosial media kampaniýasy bu tweet'i derhal belli etdi we oňa bolan el ýeterliligi çäklendirip, bu tweet'de paýlaşylan magmunyň käbiriniň ýa-da ählisiniň jedelli bolup saýlaw ýa-da beýleki raýat prosesi barada ýalňyş pikir bolup biljekdigini öňe sürdi. Prezident ýeňen nuwaradaydan sözlerini Facebook'da hem çap etdi. Emma ol derrew fakt barlygy belligine eýe boldy. Ol bellikde soňky netijeler deslapky ses sanlaryndan tapawutly bolup biler. Sebäbi sesleriň sanylmagy bir näçe gün ýa-da bir näçe hepde dowam eder diýilýär. Şeýle de Trump hem Twitter'de hem Facebook'da göni ýaýlym deden çykyşyny saýlawda ýeňenligini öňe sürdi. ABŞ'nyň saýlaw habarlaryna Senatdaky wäsleşikde demokratlaryň öten aşam öňe çykanyny aýdyldy. Emma respublikanlar demokratlaryň ýokarky palatanyň gödäwçiligini ýerine almak barada umytlaryny puza çykaran emendýär. Şu aralykda demokratlar wekiller öýüne gödäwçiligi aňsatlyk bilen saklajak emendedi. Ýöne käbirleriniň çak etişýäli olaryň köpligini giňeldip biljekdigi heniz belli däl. Kongresin iki palatasyna hem gödäwçilik etmek prezident Donald Trump üçin onuň garşydaşy Joe Biden üçin wezipe girişen ýagdaýlaryna öz etjek işlerini amala aşyrmak üçin ören möhüm bolup durýar. Yerlerde esas ştatlaryň bir näçesinde sesleriň sanylmagynyň dowam etmegi bilen tutuş ýurt boýunça ses berişlik ýapylan hem bolsa ýeňijiniň kimdi wagtdaky näwellik saklanyp galýar. Deslapky çykyş netijelerine laýyklykda saýlawçylaryň 10-dan 4-i pandemiýany ýurdun ýüzbeýiz bolan baş problemi hasaplaýar.
Pandemiyadan soňky esasy mesele bolsa ykdysadyýat hasaplanýar.